Bu araya Nissan Sentra 2021 ak заводской ikilik motor maşin ýagdaýy gatygowy degimi sagyndan krilo, bamper, kapot çalışmaly, gapy içine geçmedik. Bokovoy goýmaly. Maşynyň ýagdaýy gatygowy. Bampere ýamasaňam boljak. Renki ak заводской. Ýylky kapyda da bir tehel çyzyjak bar. Maşin 2021-nji ýyl birka. Maşynyň bahasy $7.200. Teker pakryşka çalışmaly ýa tekeri. Şular ýagdaýy kime gyzykly bolsa habarlaşyň aşagda nomerler görkezdilen. Maşynyň bahasy $7.200. Şu ýagdaýda Nissan Sentra ýylky bamperini çyzyjak bar. Ýylky salony gara metal salon bolup gidýär. Maşin hakykatdan hem ýagdaýy arasyjy owy. Awgonda açyk bar, birkesi barlap bilersiňiz. 20-nji ýyl. Ruşnoy sijeniýe. 56.000 mil geçen. Dik monitor, start stop. Gara hemmelat ýerleşdirilen klimat kontrol. Maşin şu ýagdaýda maşin ýerleşen ýeri Dubay. Kime gyzykly bolsa habarlaşyň. Aşagda nomerler görkezdilen. +971 566 94 39 00 WhatsApp, imo, salam.